Hormatly myhmanlar, sungat işgärleri, hünärmentler, şahyrlar, türkmen sährasynyň bellenen tanymal adamlary, beýik başlar! Bu gün türkmen sährasynyň ýüzi gaş ýaly obasy, dogrudanam bir edebiýat hem-de sungat söýer mekany, zähmetkeşleň ojagy Goçmeret obasyna ähliňiz hoş geldiňiz! Bir bolup başlar. Pagta ýygym erär topraklar, daşlar. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Köňül howalanar ata çykanda, Daglar lagla döner gyýa bakanda, Bal getirer joşup derýa akanda, Egsilmez miwasy. Baly türkmeniň ol merdiň ogludyr, Mertdir pederi, Görogly gardaşy serhoşdyr seri, Dagda-düzde kowdy zaýatlar piri, Alabilmez ýolbars ogly türkmeniň, Alabilmez ýolbars ogly türkmeniň, Alabilmez ýolbars ogly türkmeniň. Niýeti. Niýetine görä bolsa haramyň, Onda biliň bir ösen bag oragyn. Erkini gögersen halan ýerinden, Ynsana ýaz baryn alyp gelen. Göwnüm ýetse hemişe gök belgimden, Gözbaşymy galdyrardym görkimden, Tutdan gaýym Dodagaç diýip durkumdan Gereklere parran kesip gider. Taňry meýdan berdi 500 eýýämde, Ýadawlary düşlederdim saýamda, Amanat goýulsa saklap aýamda, Ýolda ýolagçyny myhman alardym. Gürlügimde, gürlügimde ugradardym guşlary, Arkaýyn ösdürdim ýaş agaçlary, Ürküzmän örüdip köp mal-başlary, Ähli zadyň deňini tapyp bilerdim. Toraty diýr, aýaklarym ýer tutsa, Toraty diýr, aýaklarym ýer tutsa, Myradymy orjagyna göz çatsa. Göwnüm hoş, bir işi muhim bir kişi muhim etse, Göwnüm hoş bir kişi muhim etse, Şol ýagdaýda çyn ýürekden gülerdim. Sag boluň, birje şeýleräk rijaňyz bar. Jebin garabaşa taýýar bolsun, Goçmeret obasynyň Yslamy şurasynyň agzasynyň ýolbaşçysy hökmünde, şeýle mejlisiň eýesi hökmünde taýýar bolsun, bir myhmanlara hoş geldiň arzuw Tüýdük owazyny diňläliň. bildirmeden sizi, siziň göwnüňizi alaryn diýip oý edip bir goşgaçam goýdum. Meni sylap-da gelipdirsiňiz. Bagam hoş geldiňiz. Ähli doganlygyň tarapyndan, obadaşlaryň tarapyndan hemme şahyr halka, hünärment halka hoş geldiň aýtýan. Başga sözüm ýok. Dur häzir, dur häzir, başga sözüm ýok diýselik dälmi? Başga sözüm ýok diýip, näme sözüň hemmesini bize ýüklediňiz? Hawa, şahyna bahanagyda satýaňyz tuwynda. Hawa, şahyrlar 1500 menden tuwy meli tuwy. Şony arzanladyň ilki, boş beriň adamlary. Ajap ýagynly ýyl boldy, suwly ýyl boldy, sähne doly suwdan. Tuwy getirme ýediýle. Getirme ýediýle. Ah oýdan etde bahary bolup. Oňşar adamy dogry Oňşar adamy dogrudanam bir zat aýdýan adamy Magtymguly Pyragynyň ýyl dönümlerine birje zat aýdýan adamy halal bir söz bizden öň alyp bizden soň aýdýan adam şeýle bir tämiz arassa ýürek. Şeýle edebiýatymyz sungatynda ymtylýan ýürek. Allatagalaň ajaýyp bir gijesinde sen alty aý öň şeýle bir şadyýan gije ymtylmaly ýagynmy, garmy belli däldir näme boljagy. Ýöne ýüregiňe görä bolýan eken hemme zat. Jelil Garabaşyň öz ojagy. Işinde-de, kesbinde-de, şalysynda-da ýüreginiň nämä ymtylýan bolsa şoňa-da biz Alladan bereket kuwwat dileýäs, eşer maşgalasynda abadanlyk dileýäs. Bir gowy el çalyp ony Jelil ýola salýas. Şaly Alladan bere bolsun.